Yaş sporçu Süleyman Tursunbayewiň beýwagt ölümi barada habarlaryň fonuna türkmen aktivistleri yerli häkimetleriň merhumyň howsarlaryny gödäwçiligi güýçlendirjekdigini aýdýarlar. Adam hukuklary boýunça türkmen inisiýatiwasy toporunyň ýol başçysy Farid Tuhbatulin 18 fevralda häzirki zaman telekanalyna beren interwýusynda sportçunyň ölüminiň töweregindäki maglumatlaryň sızmadlygyny gazanmak üçin türkmen häkimetleriniň onuň howsarlaryna garşy görmegi ahmal çäreleri barada gurrun berdi. Если они работают, наверняка у них будут проблемы на работе. Возможно, когда уже границы откроются после ковида, я надеюсь, это скоро случится, вряд ли они смогут куда-то выезжать из страны. Olar işleýän bolsalar işte kynçylyk çekerler. Koronavirus sebäpli ýapylan serhetleriň açylmagynyň soňam olaryň ýurtdan başga ýere gitmejegi gaty ähtimal. Şeýle-de olaryň beýleki ýakyn garyndaşlarynyň hem batışa sedewar bolmagy ähtimal. Inne olaryň, ýagny ýörüýte ulluklaryň esasy wezipesi olaryň agdyny ýapmak we şol tarapdan hiç bir maglumatyň sızmazlygyny gazanmak bolar. Ну, сейчас их задача, я имею в виду спецслужб, просто заткнуть им рты и не давать утечки больше информации с их стороны. Diýip adam hukuklaryny goraýjy 17 fevralda häzirki zaman telekanalyna beren interwýusynda aýtdy. Türkmen dilli käbir sosial media hasaplary we garaşsyz neşirler Goloýda Ahal welaýatynyň çäginde ýerleşýän bir sport mektebine tälim alýan 14 ýaşly ýetginjigiň Süleyman Tursunbayewiň bir bäsleşikde gazanan ýeňişinden soňra näwelli adamlar tarapyndan urulyp ýenjilendigini hem-de urgulardan alan şikayetleriniň netijesinde onuň aradan çykanlygyny habar berdiler. Bu habarlaryň arasynda özüni ýaş ýetginjigiň ene tasyp tanıştıran Tursunbayewiň video ýüzlenmesi bir YouTube kanalyna ýerleşdirildi. Videoda özlerini sportçunyň howsarlary diýip tanıştıran adamlar häkimetleri ýüzlenip jinayetçilerin tapylmagyny hem-de olaryň agyr cezalandyrylmagyny talap etdiler. Garaşsyz habar saýtlarynyň arasynda Tursunbayewiň beýwagt ölümi barada ilkinji bolup 15 fevralda Türkmen Nokot News neşri habar berdi. Neşriň habaryna görä bir sport bäsleşiginiň öň ýany Süleyman Tursunbayew ýarışda öz garşydaşyndan ýeňilmek işaret edildi. Ýöne ol işaretlere düşünmän ýa-da olary boyun eýmän garşydaşyndan üstün çykdy. Wakadan soň näwelli ýaş adamlar bir ýerlere äkidip onu urup ýenişdi. Ýaş ýetginjek urgulardan alan şikayetler bilen aradan çykypdyr. Bu iş boýunça Türkmen häkimetleriniň jinayet işini açanlyklary ýa-da dälillikleri nämelim galýar. Şeýle-de beýwagt ölümiň töwereginde heniz jogaplanmadyk bir näçe sorag bar. Bu aralykda şum habar sosial mediada hereket edýän opozisiýon toporlaryň we aktivistleriň arasyna gahar gazap töretdi. Olar özleriniň sosial media çykyşlaryna türkmen häkimetlerinden jinayatyň derňelmegini talap edip merhumyň howsarlaryna gynanç sözlerini beýan edýärler. Türkmen Nokot News neşri 19 fevralda başada ýaşaýan Türkmenistanly raýatlaryň Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň öňünde 14 ýaşly ýetginjigiň ölümi boýunça protest aksiýasyny geçirmegi meýilleşdirýänliklerini habar verdi. Aktivistler häkimetlerden Süleymanyň garşydaşynyň şahsiýetiniň mälim edilmegini we onuň töweregindäki meseleleriň aýdyňlaşdyrylmagyny talap ederler. Türkmenistanyň hökümeti ýaş ýetginjigiň beýwagt ölümi barada beýanat bilen çykyş etmeýär. Aşgabatda hassahanalarda ölen hassalar bilen hoşlaşyga ruhsat berilmezden ýapyk tabutlarda jaýlanýar. Morgun işärleri ýörüýte geýimlerde, gonamçylyklarda, mazar gadyanlar hem ak kostyumlarda, elliklerde we ýörüýte maskalarda işleýärler. Bu COVID-19 resmi taýdan hasaba alınmadyk ýurtda bolup geçýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri koronavirus keseli bilen bagly her gün özleriniň şaýat bolýan ýagdaýlary, şol sanda ölüm wakalary barada habar berýärler. Ýagdaýlaryň biri barada Aşgabatly çeşmämiz 18 fevralda şeýle gurrun berdi. Ýokunç keseller hastahanasynda ölen bir tanışymyzy jaýladyk. Morgda ölüm şahadatnamasyny görenlerinde siz üçin hoşlaşmak dabarasy ýok diýdi. Ýörüýte gora ýeşikli işgärler çykdy. Diňe merhumyň aýalynyň we oglunyň girmegine ruhsat berdiler. Basym tabydaşdylar. Merhumyň horly ak mata örtülen jesedini görkezdiler. Onuň kellesi we ýüzi hem örtülipdir. Merhumyň ýüzündäki örtkini çalaşdylar we siziň kim edip soradylar we derrew tabydy ýapdylar diýip efirde adynyň agdalmazlygyny soran söhbetdeşimiz aýtdy.
Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä, çoğunlyda morgda 2 bölüm bar. Bir musulmanlar we beýleki hristianlar üçin. Olaryň adaty jynada çäreleri tapawutlanýan hem bolsa häzirki wagtda jaýlanyş çäreleri sanitariýa düzgünleriniň berk-ber jaý edilmeginde gyssagly we bir meňzeş geçirilýär. Paýtagtyň gonamçylyklarynda işçiler ak kostyumlarda, elliklerde we ýörite maskalarda işleýärler. Madarlar çaltgadylýar, derrew tabudy düşürýärler we gubury tiz ýapýarlar. Merhum bilen hoşlaşmagy baran adamlara Depti surlara göre mazary bir gysym toprak zyňmagy da ýol bermeýärler. Türkmenistanyň häkimetleri global pandemiýa döwründe ýurtda ýüze çykýan koronavirus hadiseleri we ýokary ölüm derejesi barada açyçan düşündürüş bermeýärler. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan Lukmanlar bolsa ölüm derejesiniň ýokarydygyny iladyň aglaby köplügine kadyly lukmançylyk kömeginiň el ýeterli dälligi bilen düşündürýärler. Näsaglaryň köp bolmagy kyn hastahanalaryň geçişiksiz şertlerde işlemegi karantin zoluklarynda hastalar we lukmanlar üçin agyr şertler ýaly ýagdaýlaryň fonunda ýurtda dowam edýän derman gytçylygy we gymmatçylygy hem ilat köpçüliginiň öýde kadaly bejerigi alyp bilmezligine sebäp bolýar. Mundan başga da saglyk işgärleriniň bellemegine görä medisina edaralarynda arasaçylyk şertleriniň pesligi hastahana içindäki infeksiýanyň ýygy-ýygydan güýçlenmegine we hastalaryň ýagdaýynyň agyrlaşmagyna sebäp bolýar. Ýogsa da hastahanalaryň korpuslarynyň arasaçylyk çäreleri üçin wagtal bir näçe günlük yapylýandygyny lukmanlar belleýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä koronavirus bilen kesellänleriň ýa-da keseliň bolmagy guman edilýän adamlaryň yerleşdirilýän karantin zoluklaryndaky ýagdaý has agyr görünýär. Polemiksyň jaýlaryndaky hastahana barada edilende lukmanlaryň öýleri ony wagt synamak diýip atlandyrýarlar. Köplenç koronavirusy tasdiklayan testler bolan ýataglar ol ýere keseliň ýeňil geçýän görnüşinde alınıp barlayan bolsalar bir näçe günden soň olaryň ýagdaýy agyrlaşýar diýip paýtagtyň saglyk işgärleriniň bir näçesi bilen gürleşen habarçymy daýdýar. Onuň sözlerine görä karantin zonasynda hastalara olaryň ýagdaýyna görä çemeleşilmeýär. Lukmanlaryň we ýetatanam şepagat uýalaryň hünär derejesi pes bolup edilýän sanjymlaryň we berilýän dermanlaryň mukdarynda ýalňyşlyk goýberler we bir-birine gabat gelmeýän dermanlar berilýär. Adatlyk radiosy bu karantin zonasynyň wekillerinden şeýle hem Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ministrliginden maglumat almagy finansiýar häzirlikçeden tagallarymyz başa barmady. Aşgabatda Öň Polimex Türk kampaniýasyna degişli bolan bu binalarda ýerleşen karantin zonasy geçen ýylyň Tomus aýlaryndan beri COVID-19 testleri oňy netije görkezen hastalary kabul edýär. Odal habarçylar karantiniň takminan 1000 adama niýetlenýänligini, bu karantin zolugynda aýratyn şertleriň ýokdugyny, lukmançylyk işgärleriniň gaty kyn şertlerde işleýänligini habar berdi. Ýurtda häzirki wagtda koronavirusa garşy vaksinasiýa edilýär. Ortiýetiň Sputnik V vaksinasy töwekkülçilik toparyna girýän adamlar edilýär. Olaryň arasynda medisina we polisiýa işgärleri, jemgyýetçilik ulak sürüjüleri we köp sanly adam bilen aragatnaşyk taklayan döwlet işgärleri bar. Türkmenistanda koronavirusa garşy vaksinasiýa fevral aýynyň başyndan beri amal aşyrylýar. Ýöne paýtagtda da köp sanly medisina işgärine entek vaksina edilmendir. Şol sanda koronavirusly näsaglary kabul edýän hastahanalaryň işgärlerine 18 fevralda Aşgabatdaky habarçylarymyz häzirki wagtda 7-nji saglyk öýünde işgärlere koronavirusa garşy vaksinasiýanyň doly edilendigini, 8-nji saglyk öýünde bolsa işgärleriň käbirine vaksina edilendigini anykladylar. Ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny resmi taýdan aglan eden Türkmenistan ýanwar aýynda koronavirusa garşy ortiýetde öndürilen 2 vaksinany hasaba aldy we beýleki öndürüjilerden vaksinalary satyn almak mümkinçiliklerini öwrenmek isleýänligini ma'lum etdi. Marda mundan bir hepde ozal degislilikde arzan hasaplanyan çilim satuwdan aýrylaly bäri resmiýetiň suwdanyň ýangydandan ýoly goýuljakdygy baradaky wadalaryna garamazdan temmäki önümleri henüz hem dukan tekçelerinde peýda bolmady. Ýatlatsak 6 fevralda ençem aýatçykyň ara kesmeden soň Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda 50-60 manatdan bahalanýan hususy dukanlardaky nyrklar bilen deňişdirilende 3-4 esse arzan çilim gaýtadan satylyp başlanypdy. Marda geçen hepdeniň aýagynda döwlet dukanlarynda arzan çilimiň satylmagy besedildi. Sowdagärler we polisiýa häzir Täwiti ministrleriň biriniň sapar edýändigini, onuň çilimiň sowdasyny toktatmagy buýrandygyny, ol gidenden soňra arzan çilimiň gaýtadan satylyp başlanjakdygyny aýtdylar diýip özüni çary diýip tanışdyran çilim almak üçin nowbatda garasanlaryň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi.
30 ýaşlarynyň ayagyndaky çary resmiýetiň duýdurusyna garamazdan adamlaryň onda da döwlet tukanlarynyň öňünde nowat tutandygyny belledi. Adamlar ýyzyna 3-4 günläp giýjesi bilen döwlet tukanlarynyň öňünde nowaty durdular. Emma ardan çilim satylmady. Polisiýa nowatlary aýlanyp çilimiň indi 20 fevraldan soňra satylyp başlanjakdygyny aýdýar. Emma munyň näme derejede hakykata gabat gelýändigi belli däl. Her kim bir zat diýär. Ozal hem ençemegezek yalan wadalar beripdiler diýip çary sözüne goşdy. Bellemeli yer marda degislilikdäki ardançylymyň sowdadan aýrylmagy bu temmäki önümleriniň lewabyň döwlet tukanlaryndan hem ýitirim bolmagynyň ýyzanyna gabat geldi. Ýurdun Gündogur welaýatynda çilimiň sowdasynyň togtadylmagyna ençe müz adamlyk nowatlarda dawa jenjeliň hatda ýumruklaşma çelini baryp ýeten zorlugyň ýüze çykmagy sebäp bolupdy. Azatlyň yerli habarçylarynyň maglumatyna görä döwlet tukanlarynda çilim ýok däl. Ýöne onu satyn almak üçin adamlaryň arasynda ýüze çykan dawa jenjel çilimiň sowdasynyň betidilmegine getirdi. Diňe bir çilim kesler däl, eýse çilim çekmeýänler hem ardan çilimiň satylyp başlanmagyny begenipdiler. Käbir adamlar uzakly nowatda durup, soňra çilimiň üstüne öz peýdasyny goýup onu gaýtadan satypdylar. Bu köpleriň bary bolan bergilerini ýeňletmäge, iň bärkisi ýere çörek satyn almaga mümkinçilik beripdi. Indi bu hem galdy diýip marly çary sözüniň üstüne ýetirdi we adamlaryň häkimetleriň bu hereketlerinden näýile bolýandyklaryny belledi. Ýatlatsak soňky ýezek ardançylym döwlet tukanlarynda geçen ýylyň oktýabrynda peýda bolup, onuň sowdasy bary ýogy 3 gün dowam edipdi. Türkmen häkimetleri ýurdu 2025-nji ýyly çelini temmäkiden doly azat etmek ugrunda görüşýärler. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglygy goruş guramasynyň temmäki garşy görüşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilimiň sowdasyna garşy durly çäklendirmeler girdilip başlandy. Ýurtda çilim gytçylygynyň we gymmatlamagynyň ýiti duýulyp başlanmagy bilen adamlaryň mahorky, temmäki ýa-da durly ötümlikleriň ýapraklaryny guradyp çekip başlandyklary, dükanda türkmen çilimi adlandyrylýan ýasama temmäki önümleriniň hem peýda bolandygy barada köp sanly maglumatlar gowuşýar. Sözümiziň ahyrynda bellesek, Türkmenistanda ardan hasaplanýan 50-60 manatlyk, ýagny resmi alys-çalys kursy boýunça $14-17 temmäki önümleri daşary ýurtlardaky bahalar bilen deňişdirilende hem telim ise ýokary hasaplanýar.